Hemme salam ilçiler, soňra Frank kanalyndan men we Oraz. Men adym Oskar, meni görüp kanaldan çykdınız. Yani dostlar, bugün biz bir video tayarladık. Ee, TikTok'taki lifehackları barlaptım bir wagtlar dostlar ýadyňyza düşen bolsa. E, bu videoda bolsa biz ýene TikTok'da lifehackları barlaýas. Ýöne bu gezek Oraz bilen, men jigim bilen we bu video ikinji çasty. Ikinji çasty ýani öňki öňki video ikinjisi dawam Oraz. Hawa. Indi bu bu videoda biz ondan hem büyük lifehacklar, gyzykly gyzykly lifehacklar tapdyk dostlar. Örän gyzykly gyzykly lifehacklar. Şolaryň hemmesini barlap görmek. Hemmesini barlap görmek. Bilşiňiz ýaly biz her TikTokda lifehack barlamyzda iň soňunda men iki lifehack size öwretýän. Bu videoda size biz işleýän iki sany lifehack iň soňunda öwrederis dostlar. Häzir bolsa birinji lifehacka başlalyň. Ana birinji lifehacky siz bolsa görüň. Now that I got a taste, I think that I'd suffocate for every second that you aren't by my side. But now I'm stuck. Dostlar görşüňiz ýaly lifehack oran bet. Eger şu lifehack işlese öň aýna ýalyk almaz gazyp bolýar aşakdan oba myrat öňem sen gördüňem öňki wideom aýna aýna bilen aşakdan gazyp bolýardy almaz alyp bolýardy. Bu wideo bolsa biz aýna dälde lýuk bilen aljak bolarys lýuk bilen sene lýuk berdimmi saňada? Hawa. Sen sen o tarapdan başla men bolsa bärden. Daway bir iki üç işleýänka. Öö işleýär. Işleýär. Öö dostlar işleýän eken. Öö ora çyndan işleýärmi? Hawa. Ana dur içine girsen ot degen. Öö odun degen o içine girip gör. Dur onu sana bir şey dedi. Dostlar keyif edip ulanıverin. İşleýär dostlar. İşleýär. İşleýär. Birinji like plus goýýas. Hawa Murat. Baş goýýas birinji like. Öö işleýşini. Sen näme şey koyacak ha? Şakat koyacak näme bolar oka. Öö içinden işleýär. Geçin o seret aýdam o. Ýok diýmek drone ýerimiz da prosta akyl bermeli şu anda otlar. Hmm. Saklap buraya. E bu kurmanda çok yerden ayağı. Dream oyunu falan bilsen ya. Hmm. Ahotnik görmedim. Dream falan. Ö yani yani. Yan paşa da yan paşa yan paşa. Ýöne dostlar lifehack işleýär. Söz ýok lifehack işleýşini ýanyňda ýany ol durup durup soňunda näde öçürseň hem bolýar beýdip. Lifehack işleýşini söz ýok. Ýaman gowy işleýär. Şeýdip siz özüňiz kristallar tapyp bilersiňiz ýaňky diýip. Biziňkide kristal ýok eken olara. Hawa. Ýöne lifehack işleýär. Mades. Ýöne. Bolýar dostlar. Ikinji lifehack geçelim. Uhu. Gaçsana öňümden o. Görşüňiz ýaly dostlar, e, lifehack bir hilliräk olmaz. Sen sen kimçe bolar mı olmaz? Benim işine bolarlar şu. Sen şu bolar ha. Hawa. Mene bolarmy kadın ýene bir hilli. Bolmajagy meýdýär sen kuşda da ben bilýän ýaman kyn kyn ýaly mümkin ýöne Ey bolacak wagt işlemeli şol. Daway dostlar, görşüňiz ýaly gurduk şuna dostlar. Indi bolsa başlaýar, başla. Kim birinji gitdi mi? Men. Daway bas ýere. Tak tak tak. Kaçtın mı? Ay kaçtım. Dur onu ölme bana koyun benim olsun öldüren aslında. Dostlar işlerine bakacağım olmaz. Hawa işleýär. Bir yere çıkarın biz yanlış ettik. Yine bir okul bilen bardak koyun. Bir suya çık sudan çık böyle. Böyle. Bu, hı, parlayaz. Ee, yok, şular işlerine şu. İşlerine bak. Hawa. Dostlar, lifehack'a minus koyar. Sayesinde lifehack işlerine. Ee, orada iş konteyner bağladın ha gördün mü? Hawa. O dostlar, lifehack işlerine. Onun için minus. Üçüncü lifehack'a geçeceğiz. Üçüncü lifehack'a sen odaklı. Dostlar üçüncü yere geçtik. Şu yankı lifehack görüşümüz geldi. Üç koşarak lifehack. Aa, o lifehack suwumuz yok olsa kömek eder. Yani gupba tapmaga maksat däl. Yani Hawa. Mysal üçin gupkaňyzda ýöne suwuňyz ýok. Ana şunda gowulanyp bolýar. Dawa ora sen näme gupkaň goýup gel. Men Bolýar. daşary irden edeýin. Tak. Goýduňmy? Hawa. Goýduň, döwdüň omy? Hawa. Ýandy mı? Dur dur indi men bedräm goýýan. Koydum ben bedeni. Goýduň? Hawa. Dur gaç gaç görelim görelim. Näme var orka? İşledi. İş. İşledi. Dostlar görüşürüz Allah katmışlar. Mümkün lan rötba bu etmiştim öyle. Abi Ne? bu kadar da öyle. Dur beni marlak olayım ne barlak belki de o. Aha şey koyuyan abi. Hawa. Koyuyan. Tak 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 tak. Öyle işler değil mi? Yok işledi o işte bıraktım. Ya boş ver yok mu o? Koyaz. Koy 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 koy. Ee, işler şimdi pis yarım işledi mi? Hawa. Davay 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 davay. Öý dostlar dogry, işleýşi dogry. Men şu barlap gördüm. Bu lifehack bolsa biz bitje plus goýýas. O Marat. Sen näçe näçe bal berjek şoňa ondan? Näçe baha berjek? Ondan 10. Ýardyň bolýar. Ondan 10 bolsun. Men bir 8 8 7 töwerek goýan, sen bu lifehack ulanmak hökman däl. Benim pikirimçe ýöne bu lifehack 2 plusy bar. Onda sen suw alyp bilýäň öz eliňe we suw alyp bolandan soň näme Gury gup galýar, gury gup. Bir gitse ýöne. Dostlar üçünji lifehack geçsek, zombi geldi, zombi geldi, üçünji lifehack geçsek. Näme sorsuň aý sen? Demir de oldu. Baý demir döwüp görä baýlaga geçip bolýar gaşwat. Gün tworçesko eline. Bolýar dostlar. Dördünji lifehack bolýar. Daway, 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 daway. Gaçaýyn men. I'll take your hand and hold it closer to mine. Yeah. Our love is there, but now you're changing my My heart's a stereo. It beats for you, so Dostlar, bet lifehackmy? Hawa. Ýa bet lifehack, eger işlese kristal tapmak, şahta tapmak, stronghold tapmak asap bolup gitdi. Bizem nemedlini çaltjak, şu wagt barlamaly. Men wyžywaniýa režime geçeýin, oňka wyžywaniýady. Ora seret, men iki blok goýýan şu Daway sen maňa tarapyna goý. Bolýar. Jana goý, goý, indi galy goýýas. Ýöne o doglanky dostlar Minecraft we P bolsa biziňki meýdana şu aýmaly olar işläýmeli basýas. Aý ýok, bizde işlänok. İşlänok dostum. Ýok. İşleme da ya. Aşağı kalk oralarını. Şundan işlänok garak. İşlänok. Dostlar bu lifehack'a minus berýän. Sen näçe bal berýäň ana şu lifehack'a? Minus. Ay ne olur la onu. Ýok. Sen bu lifehack işe veren bet lifehack yani no, P'de işlemi gitmem. P'de de barlak var men tapmadım oynandığında. Yani Java'da işlänok şu dostlar. Bäşli lifehack. Dostlar biz şu lifehackda bir zada şu adyn sürdük. Biz şu lifehackı barlana naşno zere naşno zerine ulanmandyrs. Ýöne sen ulan ulanma şu wagt barlap gördüm. Ýa ködüm video zapis etmän ulan ulanma işlerine özüňiz ulanmasaňyz barlap göräýiň. Karoç şundan hem işlänok şu lifehack. P'de işländir ýöne bizde işlänok. Lezeli naşno zerine bolsun bolmasyn bildirenok dostlar. Arkaýyn ynanmasaňyz barlap göräýiň. I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half. I'm not lonely, just a bit tired of this fucking shit. Nothing that I Bäşinji lifehack dostlar. Ay men pikirimçe aýşan sen üçin. Men üçin işler hadi oýlaýan. Menä işler pikir edip bolsa oýunlar öterler samsyk däl oýun almaz arkaýyn aňsat galan emdiler ýaly. Hawa men üçin işlemeýär. Öz ýa bu gözüňe götür gör oýnan bolsa men etdim bu nebit döwük gezjek o. Menem. Paru porh bilen. Da başlaýar. Gördüň aýa salşyny. Hawa. Başda hemme nebitleri hemme dolduryp çykýar. Nebit alýar. Aldyňmy nebiti? Hawa. Nebit blok blok Hawa. goýulýan. Aldyňmy? Hawa. Indi bolsa barlap görýäs. Tak. Işler. Barladyňmy? Hawa. Belli dila işleyecek. Men şuna var ya minus minus 10 goýýan. Samsyk olay lifehackda özüm TikTokda live life'larını görüň dostlar. Tapyşka like. Hem buna ýalar samsyk normal däl muňa dostlar. Mümkin däl zaten. Men hem bildim de işlemeyeceğim. Prosto barlap size şundan işlemedim. Görkezecek olmazlar. Tamam mı? Hawa. Indi bolsa 6. lifehack'a geçelim dostlar. Ýok, da 6. aýtdyk. Not pretend I'm not faced, only here to sin. If you've been in your garden, you know that you can. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me out by your name, I'll be on the way. Like, call me by your name. Tell me you love me in private. Call me by your name. I do not care if you're lying. Dostlar hoşuma geldi bu lifehack. Eger işlese bizde bir top. Aha. Bizde ben olunca o işlese ýöne men ilk bir şey işlerdi pikir edip. Dostlar birazcık adım var. Men restoranlar gurularyny вообще no. Restoranlar hem gurup bilemok. Şonuň üçin biz şundan pastroka gurduk. Şeýdip öz işläp bilen basyp dursaň, diňe basyp dursaň işleýär. Orada özüm basyp jok diýe. Hawa. Tak, şonuň üçin indi bolsa başlaýar. Basyp dur sen daway başla. Bar. Ýok, yalan da ýa işlänok. Basyp dur, basyp dur, basyp bastır, bastır. Aýyrma, aýyrma, bastır, bastır. Buna ýaz, ne ol koy. Hiç saramadan. Ýuwaş, ýuwaş. Ýuwaş aýtana ara. Barmy goýar. Dostlar, siz pikir edersiniz, yani kurduğunuz oyunu kurmadığınız işlek var. Yani dostlar bizim başımız, basamız, şey baktıramız, işlemeler, şey duramız, işlemeler, işleyecek, işleyecek var. İşine başlarına. İki sany zat üç urany bilen işlärmi ýa bolmaz? Hawa. İki sany gatyrak peç peç urany bilen gatyrak. Näçe goýýaň? Näçe bar? Nol. Men hem minus goýýan hawa. Işlemän näme bet lifehack olar. Hawa. Işlemeli. Iň soňky lifehack dostlar. Iň soňky ýedinji lifehack. Tomato brown. Never want to go royal. Never want to go royal. Never want to go royal. Never want, never want, never want to Never want to go royal. Yeah, for baby, go to get down. Bet lifehack ha. Hawa. Wapşe to. Dostlar biz häzir şony barlap görýäs. Bu lifehack barlamak üçin bir garyplyga geçirýäs. Garyplyk diýýäs biz şu an. Biz garyp bolýan şonda. Hawa, hawa. Tak, öý, näme boldy? Barlama diýipsiň, näme diýipsiň? Tak, indi barlamak üçin toşlam ýaly dup dogry etmeli. Ilkinji goýýas bloklary, mana şuny üç tak goýjak. Soň üstüni goýýas. Bile kek tamamy? Bar. Tamam, hadi maňa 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 maňa. Tamam. Indi bolsa bir aşak döwýäs. Men özüme zeyledim ýa. Indi bolsa girýän. I'm OG, y'all new to the game. İşte işte dostlar. Karşına gir oturmadan tak işte işle yani men kompüterden yere bakıyorsun. Gerçi dostlar edilişini düşündürer. O zeyli zeyli yani stokistler da o da öğren zeyli. Şomurun tanı içinden bir Yok işliyor, yama o işliyor o. Hawa. Bu lifehack'ı kullanmam demek kömek etdi. Ne zeyli tapmanı. Zeyli yama o kömek var. Ola dostlar, indi indi dostlar öňki geçmez ýalak biz ýene size iki sany lifehack taýýarlap goýduk. Oraz aýtdy. Oraz maňa öwretýär, menem oňa öwretýän. Oň oň pikirlenen lifehack'yny men bilemok. Ýöne o bolsa meniň lifehack'ymy bilen. Şonuň üçin olar maňa öwretýär, menem oňa öwretýän. Siz bolsa ikisini özüňiz öwrenýäňiz. Bet lifehacklar ýok. Tak, ýör. Biziň lifehack'y okumana gidelim. Mümkin tatlardan gideli. Dostlar, indi biziň lifehack'ymyzyň momenti geldi. Hany Oraz näme diýjekdiň maňa? E, meň lifehack'ym. Döwýär. Düşündir başda näme peýdasy bar? Ine, oda aşak gitseň, ýok aşan gazyp gitseň ara. Şeýtme. O çykar Şeýtme. Hawa. Onsoň sen Gidiberseň indi men şu gaçma ýaly görkezjek. Ha, şeýt gitseň gaçmaýan etdi ya. Hawa. Andır men evet görün düşündüm öteceğim. Mende keka yok da dostlar keka vereydi. Ne? Düş. Aha, dur. Ne sen açacak kolyanın? Ha şunu yat gitsem kaçmayan men o. Bardak koymuş. Toş ortada durma lan. Hawa. Oldu olsun. İşlemedi ben okumuşum. Çınlanam. Tak dostlar menen çınlan en kaçın siz Käbir gün şey gitdi we şey ölýär o Minecraft etmek bolmaýar. Kabylan bolýar ýöne ine gitmän şey şeýle usuly bar. Ine şey gitmän. Ha şunu açýan bir tarapda olup da bolsa mundan geçýän. Şey gaç gitmän usuly bar. Ine ortasyny ölýän şonda ikisinden barlak gitýän ha birden. Ýora birden katapdyň ha. Ine, tapdym. Meni hoş mı? E bu çıkmadı olsa bu da bu like hakkım görmüşük. Şey çıkmam usulü yukarı. Bunu bilen bilmeyen yok. Bilmeyen yok. Bilmeyen yok. Gider ama. Gelsene gel. Oy kaçıp kanı. Indi bolsa eserine baylyga geçmeli boldukla. Baylyk, baylyk, tworçeski, tworçeski vereceğim. Tak dostlar, indi men var. Gel oraz. Gör. Ne, nämedir pikir etden şu an şunu gör. Bilem abi, bir zat saýar men Kaya. Saýar galypdy. Yok, indi men laf hakkını düşündürüm. Tam çünkü sen köşk kuracak oturasın o. Indi şoň stena ýasabaly diwar. Hawa. Indi şoň çalt ýasamagyny öwren. Mysal üçin sen sen ýasagan diwar ýasan şeýdip ýasarsyň agam, şeýdip zat edip bilýäňmi? Hawa. Indi meňkide, ine men görkezjegim. Eýtip ýasan, şeýdip ýasan, aňsat şeýdip. Ot alýaň eliňe. Hawa. Şuna goýup çykýaň. Donakdyr. Ýöne ýere degýänçä akdyrmaly, garaşmaly. Garaşýarsyň ýere degýänçä. Ine dostlar, ýere ýetdi. Indi şu nemäni diwar etip bolýar. Onuň üçin eliňe suw alýan, gel gel bari. Şu o diwar etip sen üçin diýip şu o diwar etip bolýar, etip bolanok. Etip bolanok. Seredin. Prosto bomba. Şu Bir tapara. etip bolamaz, etip bolýan bolsa-da. Şu tane ine alýan suw eliňe. Seret görünme. Ýyrtdymy diwarjagaz? Dur da o. Aa, bu suw aýraymaly ne? Şimdi bir tapa döwün ne beresinden aýraymaly da. Işleýän eken aýmyny. Ha? Işleýän eken. Öwretmem sana. Bu on dostlar bu lifehack iň diňe gurujylar üçin. Käbir adam lifehackda zaten wyžywaniýa däl-de diňe gurmany gowy görýär. Ine bolsa bu bolsa gurujylar üçin görşüňiz ýaly. Ine bir tarapy ýam diwar taýýar. Bärde bär tarapyny taýýarlap berdi ýarjagazy. Bet lifehack gerek. Hawa. Ine dostlar şundan lifehacklar bugün videosy boldy. Gel de adamlar. Barýan. Bu lifehackam staraýtylar üçin. Öňki gezek lifehacklar aýtdym, indi bu gezek lifehacklar Oraz öwretdi bir lifehack, men öwretdim bir lifehack. Göwnüňize ýaran bolsa like bilen kommentariýa podpiska. Oraz, sen bir sen bir videony gowy görseň näme etýäň? Ha? Like goýun. Owa, dostlar, size like goýun dostlar. Siziň bilen men Yhlas we We Oraz. hemme köp köp Hemme sag hemme boluň. sag bol. Daway, daway, daway. Daway. Пока hemme sag boluň.